Arkadagymyz, bu günki Garaşsyzlygymyzyň şanly 29 ýyllyk baýramçylygy bilen tüýs ýüregimden Sizi gutlaýaryn. Baýramçylyk mynasybetli geçirilen birinji at çapyşygynda Siziň Kararym diýen atyňyz bilen Birinji ýere mynasyp boldum. Şa serpaýyňyz üçin köp köp sagbolsun aýdýan. Siziň janyňyz sag, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowaç alsyn. Bedem Gyr bedew diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine degişli bolup, çapyksuwary Döwran Berdimämmedow. Baýragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Meredow gowşurýar. Ýeňijä 15 müň amerikan dollary gowşurylýar. Türkmenistanyň Söwda bankynyň Ahalteke atçylyk toplumyna degişli bolup, çapyksuwary Baba Babaýew. Baýragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Gylyjow gowşurýar. Ýeňijä 15 müň amerikan dollary gowşurylýar. At eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Atly sport federasiýasyna degişli bolup, çapyksuwary Rahym Abdyýew. Baýragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Öwezow gowşurýar. Ýeňijä 15 müň amerikan dollary gowşurylýar. Goşa Gahar diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Prezidentiniň Ahalteke atçylyk toplumyna degişli bolup, çapyksuwary Nedir Annamyradow. Baýragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Durdylyýew gowşurýar. Ýeňijä 15 müň amerikan dollary gowşurylýar. Baýrak ugrundaky altynjy çapyşykda birinji orna bäşinji belgili çykyş eden Syrdaşym diýen at eýe boldy. Bu at Türkmenistanyň Adalat ministrligine degişli bolup, çapyksuwary Baýram Berkeliýew. Baýragy Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Geldiýew gowşurýar. Ýeňijä 15 müň amerikan dollary gowşurylýar. Çuňňur hormatlanýan belent mertebeli Prezidentimiz, eziz watandaşlar, hormatly dabara gatnaşyjylar! Türkmenistanyň Garaşsyzlygynyň 29 ýyllyk baýramçylygy mynasybetli Halkara ahalteke-atçylyk sport toplumynda Türkmenistanyň Prezidentiniň Baş baýragy ugrundaky ýedinji çapyşygyň ýeňijisine baýrak gowşurylýar. Ýedinji çapyşykda birinji orna ikinji belgili çykyş eden Dorgunan diýen at eýe boldy. Ajaýyp bedew Türkmenistanyň Prezidentiniň Ahalteke atçylyk sport toplumyna degişli bolup, çapyksuwary Begençmyrat Agamyradow. Baýragy Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Mämmedowa gowşurýar. Ýeňijä 30 müň amerikan dollary gowşurylýar. Çuňňur hormatlanýan belent mertebeli Prezidentimiz, Size berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan döwletli işleriňizde hemişe rowaçlyklar tüýs ýürekden arzuw edýäris. Garaşsyzlygymyzyň 29.